Türkmen binasy. Gurdugum astyny bilgilbi deminiň myhydyr. Erer ol ýerkinmedam büdürki Türkmen binasy. Terki dünýä eýleýär gelse rakyp gaşyna bil polatdan bina bolan büdürki Türkmen galasy. Süleyman Semzal Cemşit oňa bolmuş geda günne 100 000 salsa leşker degme şahrynyň belasy. Dağlynyň alarlaglym leşkerler sap durar, her salanyna zülfügaryn artar ýigitniň höwesi. Deke ýumut ýadyr gökleň ahaliyle bir bolup, kylsa bir jaýga ýörüş açlar güllälesi. Küllü gydal başparny atdy dağ arkasyna, gize saba yatmaýar, gelir olaryň nalasy. Her adam murtasayyat, bolmaýar duşugar, birini kılıp alabilme, düşme Türkmen balasy. Arifler demdem geler, toyu bardır her zaman, merdi merdan sözlüdür ol, yoktur köngül hilesi. Aydadır mağtım ulu, bolma köngüllü bir gara, hak sıylayıp kılmış nazar, bardır onun sayesi.